Türkmenistanyň okuw jaýlarynda, döwlet edaralarynda we kärhanalarynda orsiýet hakynda gowy günbatar barada yaramaz pikir döredýän çykyşlar edilýär we ýöreýti ýygnaklar geçirilýär. Azatlyň habarçylarynyň hem gararsyz media çeşmeleriniň bu barada berýän maglumatlaryna görä, orsiýeti mahabatlandyrmak bilen bir wagtda günbataryň Ukraina bildirýän goldawy tanqidlenýär. Azatlyk radiosynyň Balkan vilayatyndaky habarçysy şu günler vilayatyň mekteplerinde hem edara kärhanalarynda günbatara garşy geçirilýän wagyz netigat ýygnaklary barada 8 dekabrda şeýle habar berdi. Ukrainadaky ýagdaý barada aýdyp, günbataryň we ABŞ-nyň güýçleriniň erwet maksatly faşizmi goldaýandygyny aýdyp, orsiýet hakda iň gowy pikirleri öňe sürýärler. 26-njy, 21-nji we 10-njy orta mekteplerde etrap bilim bölümleriniň milli howpsuzlyk we içeri işler ministrlikleriniň wekilleri ýygnaklary geçirýärler we ýaşlaryň ruhuny ruslara tarapdar terbiýelemäge, günbatary duşman edip görkezmäge sinanşýarlar. Dip Azatlyň habarçysy aýtdy. Şeýle ýygnaklar diňe bir okuw jaýlary bilen çäklenmeýär, orsiýetçilik propagandasy döwlet edaralarynda şol sanda deňiz port kärhanalarynda hem geçirilýär, jemgyýetçilik guramalarynyň hem aýallar geňeşiniň agzalary hem yerli edara kärhanalary bir-birinden aýlanyp çykyş edýärler. Şol sanda günbatar medeniýetiniň Ukrainadaky uruş barada berýän maglumatlaryny okumazlyga ündüýärler. Propaganda ýygnaklaryny geçirip Ukrainada bolýan söwüş ertir Türkmenistanda hem bolup biler. Eger ýaşlarymyzy günbatar medeniýetininden hem de medeniýetinden el çekdirmesek, ýaşlaryň aňyny zäherleýän maglumatlar, Amerika we Ýewropa medeniýetleri Ukrainadaky uruşa baş sebäp boldy. Diýip ýygnaga gatnaşanlaryň biri habarçymyza gurrun berdi. Habarçymyz bilen anonim urleşen yerli ýaşaýjylaryň gurrun bermegine görä ýygnaklaryň guramaçylary ilatyň ýurdun içindäki problemalardan nägilelik bildirmeginiň hem öňüni almagy synanşýarlar. Biziň aramyzda hem günbatar agentleri bar. Olar Türkmenistandaky kemçilikleri daşary ýurtlardaky medeniýetlerinde çap edip, türkmen halkyny hem ayaga galdyryp uruş turuzjak bolýarlar. Ukrainanyň gününi başymyza salmak üçin hereket edýärler. Nebitgada baý bir tarap garaşsyz döwletimiz orsiýet bilen dost dogonluk strategik gatnaşygyny berkidýär. Dip Azatlyň türkmen başly söhbetdeşleriniň biri kärhanasynda geçen ýygnagyň mazmuny barada gurrun berdi. Türkmen başynyň 26-njy orta mektebinde geçirilen ýygnakda mektep okuwçylarynyň Ukrainadaky uruş barada sosial ulamlarda kommentariýa ýazmak meselesi hem agzalypdyr. Ukrainadaky uruşda ortiýet garalap kommentariýa ýazýarlar. Aslynda Ukrainany garalap ýazsaňyz dogry bolardy. Bu makalalaryň aşagyny. Emma günbatar medeniýetiniň bu temada ýaşlaryň aňyny zäherländigi görünüp dur. Diýip habarçymyz Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň Türkmenbaşy şäherindäki kiber jinaýatlary garşy göreş bölüminiň ofitseriniň mektepdäki ýygnakda aýdanlaryny çetirledi. Azatlyk bilen gürleşen söhbetdeşleriň biri ýygnaklardaky orsiýetçilik propagandasy barada özüniň we öz tanyşlarynyň pikirini paýlaşyp şeýle diýdi. Yerli howpsuzlyk resmiýetleriniň sözlerinden çyn tutsak, Türkmenistan garaşsyz bir tarap döwlet däldi, orsiýetiň bir welaýaty. Olaryň çykyşlaryny dinlänlerde şeýle pikir döreýär. Kimse orsiýet Türkmenistan uruşsuz eline geçirendir diýän bolsa, beýlikler Ukrainanyň orsiýete garşy durmak, gorunmak üçin dünýäden kömek almagy haqqy bardyr diýär. Oruslar ilki Krimi ele geçirdi, Donbassy, Lugansky, ýagny garaşsyz Ukrainanyň topragyna ruhsatsız el urdy diýärler. Dip Türkmenbaşy şäheriniň ýaşaýjysy aýtdy. Türkmenistanda orsiýetçilik propagandasynyň güýçlenýänligini Türkmen News neşri hem habar berýär. 6 dekabrda çap edilen maglumatda şeýle ýynaklaryň Lewapda hem geçirilýänligi ma'lum edildi. Türkmenistanyň ýolbaşçylary orsiýetiň Ukraina esasy çözup, goňşy ýurdun ýeňişliginde 9,5 aýlap alyp barýan uruşy baradaky pozisiýasyny şu çaka çenli resmi derejede açyk ma'lum etmediler.